Sag bol gyzym. Teşekkür. Bu da maňa. Teşekkür. Mähribanlar ertiriňiz haýyrly bolsun gowumy ýagdaýlar bu gün dünýä ejeler güni ilki bilen öz ejemjan soňam gyzjagym soňam bajyjygymyň ejeler güni bilen gutlaýan hemme şu ekranda görüp oturan ejeler eje bolmana taýýarlanan hemme adamlary ejeler günüňiz bilen gutlaýan gutlamak bilen jan saglyk arzuw edýän akalym Aýmelegem ýer bilen meni daş edip gutlady Sag bolsun gyzym teşekkür ederim balajygym men. Daha-da surprizleri bitmiyormuş. Bitecek inşallah diye düşünüyorum. Sizi söýýän akylym. Hemişe ejeler ýanymyzda bolsun hä wajy ejesiz biz hiç kim. Amin. Eje bolmasa ne çagalarymyzy ulandyp bilerdik, ne zat edip. Men lişnim dogrymy aýdýan gürleýän. Men ejem bolmadyk bolsa Aýnura ulandyp bilmezdim. Aý men şo bäbekligiňe galardym gyzym. Şoň üçin öz ejeme aýratynam sag bolsun aýtýan. Bütin mugallymlara-da ýürejik. Kapatdym. Miluş sen çyzdyňmy? Annem seni çok seviyorum. İyi ki varsın bebeğim gülüm. Miluka. Demek ki rengarenk yaptı. Bir renk etme dedi. Menem bir renk ettim. Aşağı seredin-de. Teşekkür Gorka ederim. görünmeýär ha. Men gaty bagtly boldum bala. Muny neme etdirjek? Şeýle çerçeve ýapdyryp asyjak. Bence odana az. Evet odama asacağım. Çok Aslında güzel olmuş. öğretmen not da yazdıracaktı. Herkes rengarenk yaptı. Ben beğenmedim. Kırmızı gül yaptım. Canım benim. Teşekkür ederim oğlum. İyi ki Rica ederim. varsın. İyi ki varsın. İyi ki zamanında zorlukta olsa doğurmuşum kız seni. Ay. Ablaya da çizseydin diýdim. Şundan diýdim, walim, walima diýdim, şular gutardy diýdi diýdi. Aglaşyň, aglaşyň ýene bir reý. Agla waja, agla. Men saňa başga hediýe aljak. Seň anneler gününi Men unutmam çok geljek. üzüldüm. Yok kız. Üzüldünmi gyzym? Çizeris şimdi, bir de hediye alırız. AVM-ye gideris bugün. Seni Ben hiçbir bugün zaman... size not yapacağım. Hani böyle kutuya koyuyorlar ya. Hawa. E, hemen- Seni çekeyim mi çekmeyeyim mi? Ay hareketlerini yesin. Çekebilirim dedi. Ay Melek sen istiyorsun. Niye bu kadar? İstemiyorum. Yemin et. Evet. Ay ye, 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 ye. Yemin ederim. Tamam ablam. Yok kız ben var ya, Anneler ay- günü ay kutlu ablama olsun. dedim dedi ya. O için Anne. Teşekkür ederim size. Sağ olun. Gör düşünür benim aydım. Men aydım. Akıllı men aydım. Ben Bal. ikinize de not yapacağım. Tabii yaparsın sen. Iýmäne çörek pul tapmasamam seni alýan Şu gün pulum bolsa artykmajy bilen Wah sensiz oňup bolanoga indi Ýok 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 oňup bolanok indi Ýüzüme suw degmeýän ýalak bolýa Seň bilen köpürjikledip ýuwmasam indi, Ýüzüme barmak degrer ýaly bolanok, Ýekeje gün seň bilen ýuwunmasam. Wah, seň köpürjigiňden aýlanaýyn sabynym, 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 wah, sa. Işim nähili kän bolsa bolsun, hökman siziň öňüňizde güneş kremi, gara krem çalýanlaryny ýatlatmak üçin her gün Çalmaly. Eger daşarda köp günde gezýän bolsaň, üç-dört sagatda bir täzeläp durmaly. Häzir biz ilki roza gitjek. Şu ýüzüm gözüm bir tüýüni aýyrtmasam murt bolup gitdi gaşym filtrden size bildirenok. Ozal soňam işe gitjek nesip bolsa. Iş işde hemmäňize garaşýandyryn akylym. Gülüp. A gyz ýüregimi ýardyň pamok. Güläşdenem alyp bilýäňiz, işdenem köp ýerlerde bardyr. Arkaýyn nirde görseňiz alyp bilýänsiňiz biziňkidir. Aptoboý, sowgatlar magazin, täjir, şerbet, çopan, ondan soň Haýrat bütin marketlerde bar. Arkaýyn alyp bilýänsiňiz akylym. Ine. Medoş. Sag ol gaýrat. Teşekkür. Bu da maňa. Teşekkür. Anneler günü kutlu olsun de kızım. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Ýagdaýlar. Haydi. Bunu ayın näçe doğru ay? Ýöne hepdäne bilet otduk güni, aýyň 11'i. 11-i. Hemmäňize garaşýas. Akyl bizden bar iň köp soralýan sorag. Neme, haçan ýapyk bolýan? Biz hiç ýapyk bolamzok. Irden saat 9, agşam saat 7-den çenli her gün açyk biz. Arkaýyn gelip bilýäňiz. Işi görüp çuwna oturyna meselem. Arkaýyn geliň. Kapadaşyna bagdylar. Aýdyp geçakka. Biziň ýerimiz Kapadaş bilen Bagjylara gatnaýan tramwaýda gelip bilýäňiz. Güngören Akynjylar tramwaý duragy. Profilde nomerlerimiz bar. Arkaýyn ýazyp bilýäňiz. Mağazamyz 3 katly. Situasiýa öwüne öwüne. Şeýle bir zatlar getirdik diýe. Prosto görmäne. Köp sagat oturdum diýýän. Diýen görkezmäne reklama geldim bolýan. Prosto içini görkezäýte görkezmäge gerek ýok. Ýöne sen aýdyp çykaý. Adamlar. Sen aýdyp aýdyp çykaý. Bahana beretdi. Annem gelen ýok. Täze kabullar geldi şu gün. Şu ablaň elindäkiler. Serediň, men bir zat aýtjak size. Şul aýyň 20-sine skidkamyz gutarýandyr. Soň hiç ýyly bir ýyllap skidka edemzok ondan soň habaryňyz bolsun. Şu wagt bara hiç peýdasyzja satyp oturandyr. Şoň üçin gelip alýanyňyz alyň. Men size aýdaýyn, soň wah ah diýmäň. Şeýlemi, aýna? Evet. Serediň, al, men şulaň hemmesi pijama. Şulaň hemmesi üstünden gowja arzanja futbolkalarymyzam bar. Geç, geçiberiň, geliň bäri. Arzanja futbolkalarymyzam bar. Şulaň hemmesi hem ştapl. 180 futbolkalar bar. Üstünden sallap çyka gelip bil, geýip bilýäňiz. Aşaky gatymyz, üst gatymyza da aýlanmagy ýatdan çykarma. Diňe tüweleme. Diňe öý tekstil satýan diýen Maýsa. 362. İki kişilik 2. 700-e näçe düşýär? 490'a. 490-a düşýär. Maýsa güler ýüzüň gülen okla. Anneler gününi gutlamadylar. Anneler bunu hemmenizi denandan bütün Tabi tabi alt katımız alt katımız 700 liradan 490'a iniyor indirimli. Yorgan. Yorgan mı bu? Pike gibi bir değişik. Büyük. Battal boylu. Evet evet gelin gösterelim. %100 de pamuklu. Kapıdan gireninde şuraya jetski iç geçecekler vardır. Köp kişi yoktur öydük gidiyor. Magazinin içine polny aýlanyň birinji, ikinji, üçünji etaj bardyr. Gelin bular, bular bärde-de. Gidiberip kasa açan. Oçur bolsa bol bersinler. Tamam. Tamam ben kendim aktaracağım. Çıkalı gaýdaly. Şu ýassagy alyň. Hemme Türk vatanı gidip barýar. Tuvalama. Bir de varsa aklım men gideyim. Sağ olun kızlar. Kolay gelsin. Akı gidelim. Tamam abla. Merhaba. Merhaba. Han kurtan ay melek. Abla indirmen soň 10 günü galdy. Hawa men aýdan ondan soň bara gaýrat edip kyn görýäňiz, gaty görýäňiz, ondan soň sögýäňiz 20-siniň soň güni. Soňra meni bir ýyllap hiç ýeri skidka etjek gal nesip bolsa. Şey diýýän, ondan soň geliň şoň çyp alyň. Bayramda, prazniklerde, ot günleri açyk arkaýyn gelip alyp bilýäňiz. Ondan soň bak bak. Bak, maşyna men jora. Gelip alyň, allyryň insan kujagyny peýda gör, nirde peýda görmän satýarsyna. Bilme bilýänler bilýänler arkaýyn gelip alyň şoň üçin. Söýen.